Lebap vilayetindäki Farab gümrük nokoduna baryan ýolda yerli ýükloglarynyň uly nowaty emeli geldi. Şu günler bu ýerdäki ýüklog kerweniniň uzunlygy 5 kilometre çenli uzap gidýär. Sürüjüler Özbegistan bilen aradaky Farab alat gümrüginden geçmek üçin bir hepde goloy nowatda garaşmaly bolýandyklaryny aýdýarlar. Bu çäklendirme diňe yerli ýükloglaryna değişli bolup, häkimetler daşary ýurt ýükloglarynyň ýurdun çäginden üstaşyr geçmegini bökdünçsiz üpçün edýärler. Indi 5 günden gowrak wagt bäri Farab gümrükhanasyna barýan ýolda ýükloglarynyň 700 goloýunyň nowaty durandygyny görse bolýar. Ulag kerweniniň uzunlygy 5 kilometrden geçýär. Şol gümrüge ýetip berende gümrükhananyň duralgysy bar. Bu duralgy hem ýükloglaryndan dolu diýip Adatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy 10 fevralda beren maglumatynda aýtdy. Nowatda duranlaryň ählisi türkmen ýükloglary bolup, daşary ýurt ýükloglarynyň Türkmenistanyň çäginden şol sanda Farab gümrük nokodundan üstaşyr geçişi päsgelçiliksiz üpçün edilýär. Gümrük resmileri nowatlaryň sebäplerini we näme üçin diňe yerli ýükloglarynyň nowatda garaşmaly bolýandygy barada sürüjülere resmi düşündürüş bermeýärler. Adatlyň bu barada Farab gümrükhanasyndan goşmaça maglumat ýa kommentari almak synanşyklary hem netije tapmady. Ýöne häkimetler nowatlar sebäpli mundan 4 ay çemesi ozal amal eden çärelerini gaýtadan güýje girdiler. Muňa laýyklykda häkimetler Amy derýanyň köprüsinde ýörüýte barlaw gözegçilik nokoduny täzeden döretdiler. Şeýle-de yerli sürüjülerden çärjew etrafyndaky täze köpürli bazaryň awtoduralgysynda nowaty durmak talap edilýär. Yerli sürüjüler Farab gümrükhanasyna göni barıp bilmeýärler. Barla gözegçilik nokudundaky isgar sürüjülerden 15 kilometr çemesi izine gidip bazarda nowaty durup ýörüti fis almagy talap edýär. Bu bazarda adatça 5-6 gün diýilende nowat getýär. Diýip yerli sürüjüleriň biri anonimlik şertinde aýtdy. Adatlyk Farab gümrük nokoduna barýan ýolda yerli ýükloglarynyň uly nowatynyň emele gelendigi barada geçen ýylyň oktýabrynda hem habar beripdi. Şonda yerli sürüjüler pandemiýa sebäpli girdilen hereket çäklendirmeleriniň goşudylyp başlanandygyny, ýöne häkimetleriň daşary ýurt ýüklog sürüjülerinden tapawutlykda özlerini ala tutýandygyny we goşmaça talaplara sezewar edýändiklerini gurrun beripdiler. Yerli sürüjüler bazarda ençeme günläp nowaty durup alan fişleri bilen Amy derýanyň köprüsünden geçip Farab gümrükhanasyna baryp bilýärler. Bu fişde awtotirkeň nomeri bazardan uran sagady ýazylýar diýip marly sürüjü bu talabyň daşary ýurtly ýükloglary değişli däldigini hem aýdypdy. Emma Adatlyň bu barada çap eden maglumatlarynyň 10 gün çemesi wagt geçen soň türkmen häkimetleriniň yerli ýükloglarynyň gümrükden geçirilmegini birneme çaltlaşdyrandygy ma'lum bolupdy. Türkmenistanyň häkimetleri Berk döwlet gözegçiligindäki medpuat serişdeleri yerli ýüklog sürüjüleriniň ýüzbeýiz bolýan ýagdaýlary barada açaçan düşündürüş ýa maglumat bermeýärler. Dünýäniň iň ýapyk ýurtlarynyň biri hasaplanýan Türkmenistanyň hökümeti ýurdu Ýüpek ýolunyň ýüregi atlandyryp, onuň sebitdäki iň iri ulag üstaşyr geçelgeleriniň birine öwrilýändigini öňe sürýär.